Utgoşkulu görünüşde geçirilgen halkara ilmi maslahatyň öňü siretinde oňa köp sanly gatnaşyjylar innovasiýa tehnologiýalarynyň sergisi bilen tanışdylar. Bu gözden geçirişde ilim bilim ulgamynyň hemme taraplaryň döwürläpleşdirilmagyna aýratyn üns berilgen Türkmenistanyň häzirki döwürdäki ösüşiniň ýokary derejesi özüniň aýdyň beýanyny tapýar. Geçirilen umum meclisiň başçysyna wekilçilikli forumuň wekilleri, hormatly prezidentimiziň maslahaty gatnaşçylary iýeren gutlugyny uly üns bilen diňlediler. Döwlet başdanymyz özüniň gutlugyny, ilimler gününe bagyşlanan baý mazmunly şäherleň alimliň taýýarlalaryny ilmiň möhüm hem gelje uly urlaryna gönükdirmekde, özara tejribe alşmakda, hyzmatdaşlygy potolandyrmakda ähmiýetiniň uly boljakdygyna ynanmalardy. Sonra dünýäň ilmi jemgyýetçileriniň wekilleri, Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Ilmler Akademiýasynyň prezidenti, ilimlaryň doktory professor Rifkat Minihanow, Qırğız Respublikasynyň Milli Ilimler Akademiýasynyň prezidenti, Qırğız Respublikasynyň Milli Ilimler Akademiýasynyň habarçy agzasy Kanatbek Abdurahmatow, Belarusyň Milli Ilimler Akademiýasynyň baş alim katibi, ilimlaryň doktory Vasily Gorski, Özbekistan Respublikasynyň Ilimler Akademiýasynyň baş alim katibi, ilimlaryň doktory professor Gayrat Bahadirov, Qazaqstan Respublikasynyň Milli Ilimler Akademiýasynyň vitse-prezidenti, ilimlaryň doktory professor Lazzat Geraliýewa, şeýle hem beýleki daşar ýurtly alimler çykyş etdiler. Çykyş edenler özleriniň wekilçilik edýän ilim merkezleriniň işiniň esasy urlary barada gurrun berdiler. Umum pikire göre hut esas goýuçy we amaly ilimden ösürilmegi, innovasiýa tehnologiýalaryň we gelje uly işläp taýýarlamalaryň giňden ornaşdyrylmagy, häzirki zaman dünýäsinde ykdysady ösüşi gazanmagyň we ilatyň ýaşaýyş durmuşynyň hilini ýokarlandyrmagyň binýatlaryň şerti bolup durýar. Ilim bilimiň ösüşini döwlet siýasatiniň esasy eler tutulýan orlarynyň biri hökmüne kesgitlen Türkmenistanyň häzirki döwri bu abatda nusgalyk misallar. Soňky ýyllarda ýurdumyzda ilmi nazary we ilmi amaly barlyklary geçirmek, bätdeşligi ukyply, ekologiýa taýdan howpsuz, ykdysady taýdan netijeli ýokary tehnologiýalary döretmek hemde işlenip taýýarlanan innovasiýalary işe ornaşdyrmak üçin amatly şertler we giň mümkinçilikler kemary getirilýär. Täze taryhy ýa-da türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň başyny başlany we häzirki wagtda hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman serdarymyzyň başçylygyny üstünlikli durmuşa geçirilgen giňerimli özgertmeleriň aýdyň nyşany. Ýurdumyzda we tutuş merkezi Aziýa tebitine ilkinji akylly şäher bolan Arkadag şäherini dollugyna geljegiň şäheri atlandyrmak bolar. Öz bolşly binagerlik we smart city tehnologiýa çözgütleri bilen tapawutlanýan şähere döretmek başlangyjynyň ödüm. Ýurdumyzyň geljeginiň ýokary ösendigi tökmüne strategik nukdaý nazardan görülýän beýan edýär. Kanun taýdan döwlet ähmiýetli şäher diýen aýratyn hukuk derejesi berilen Arkadag şäheri, durmuşyň ýakly urlaryna sanly ulgamlary we ýokary tehnologiýalary işe ornaşdyrmagy maksat edilýän garaşdy Türkmenistanyň ykdysady taýdan kuwatlygynyň aýdyň suwutnamasy. Şeýlelikde häzirki döwürde biz dünýäň ilmi teňki ösüşiniň gazananlaryny şeýle hem döwür bilen aýakdaş edýän ýurdumyzyň alimlerinden gaýtalanmajak işläp taýýarlamalaryny özüne birleşdirgen. Häzirki zaman esas goýuçy ilimden döwletimize kemaly getirilmeýän şaýatlary bolýar. Kabul edilen döwlet maksatnamalaryna şol sany berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy Türkmenistany 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek milli maksatnamasyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyna laýyklykda bilim, alim we önümçilik ulgamlarynyň arasyna ýakyn özara baglanyşy gupçun edilýär. Ýakyna Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Tehnologiýalar merkezine, Halkara Ilmi Tehnologiýa parkynyň hukuk ýagdaýynyň berilmegi munyň aýdyň güwäsdir. Çykyşlarda bellenilýär häzirki döwürde Türkmenistan durmuş ykdysady ösüşiniň ilkinji nowbatdaky wezipelerini çözmäge gönükdirilen milli ilim ulgamynyň hemme taraplaryň ösüşi üçin işin taýýarlary durmuşa geçirge. Iň gowy daşary ýurt tejribesini gazananlaryna çekmegiň hasabyna ilmi barlyklaryň netijeleriniň ýokarlandyrmagy üçin edýän halkara hyzmatdaşlyk ýurdumyzyň ilim ulgamynyň ýygydarly döwürläpleşdirilmegine möhüm orny elýär. Çykyş edenlere ýygydarly geçirilgen ilmi dowuşçyklaryň tejribe alşmalaryň hüner tejribeleriniň halkara taýtlamalary we maksatnamalary bilelikde ýerine ýetirmegiň ilmi barlyklaryň gurarlarynyň ösüşiniň ilmi işleň halkaralaşmagynyň ýokary derejesine üçin edýäni bellediler. Bularyň ähleti diňe bir geçirilgen ilmi gözlemleriň netijelerine däl eýtem halklaryň özara düşünşmegine we medeniýetleriniň paýlaşmagyna, olaryň netijeli gatnaşyklaryna ýardam edýär.
Bu ilmi maslahatın ýoly goýulan netijeli hyzmatdaşlygy puwtalandyrmagyň ýolunda möhüm ädim boljakdygyny anam bildiren gatnaşçylar halkara ilmi we ählimi durnukly ösüşiň bähwetlerine gönükdirilen hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine gönükdirilen köp taraply tagallalary üçin hormatly prezidentimize hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza çoňur hoşarlyklaryny bildirdiler. Ilmi önümçilikleň milli gymmatlyklaryň aýrylmaz bölegi döwletiň kuwwatynyň we güllä besmeginiň dünýädäki awreýynyň ýokurlanmagynyň büniýadydygyny belläp, ýygnanan ýokary derejeli ýaş hünärmenler taýýarlamak, olaryň bilim derejesini ýokurlandyrmak, ilmi dünýä garaýşyny we düşünjesini giňeltmek babatda döwletimiz tarapyndan berilýän ünsalada ýokary baha berdiler. Innovatsiýa ösüş we täze tehnologiýalary ornaşdyrmak ýoluna düşen Türkmenistana ýokary derejeli hem taraplaryň kämil bilimli hünärmenleri, ilmi durky bilen berilen ýaş dekinleri ýetişdirgen ýokary hilli bilim ulgamy gollanylýar. Şunuň bilen barlykda dekinli ýaşlaryň gyzyklanmalarynyň artdyrylmagyna, möhüm ilmi barlyklary alyp barmak üçin şertler döretmäge, geljegi uly ugurlarda möhüm barlyklaryň gerimini giňeltmäge aýratyn ünserilýär. Ilimler günüň öňü siresinde Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ilmi işlem beýatlaşygynyň geçirilmegi munyň aýdyn mysal bolup durýar. Halkara derejetindäki ilmi maslahata gatnaşyjy daşar ýurtly mehmanlar üçin paýtagtymyzyň muzeýleri we beýreki gözel ýerler bilen tanyşlygy öz üçin alýan giň meden maksatnama taýýarlanyldy. Berkarar döwletiň täze ýanynyň galkynşy döwründe ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalary atly halkara ilmi maslahat öz işini dowam edýär.